64-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, bu gijede sorag-jogap bölümine gelip ýetdik. Allah Taala nesip etse, bu hepde Mesjitde üç gün etikafymyz bar. Çarşenbe gün, penşenbe gün, jumga gün ta şenbe gün sagat sekiz bolar, dokuz bolar şo medenine çenli Elhamdülillahi wel minne bir terbiýeti bernama öz imanymyzy gawylandyrmadan çürim, ahlagymyzy arassalamadan çürim, Mähri-muhabbeti Allatagalaň hakynda, pygamberiň hakynda, diýanatyň hakynda öz wujudymyzda artdyrmadan çürim her aýda bir has bir bername-i sabyt bilen, ýagny 24 sagadyň içinde bernamasy bir belli bir bernamaň, bername-i hudsazi, şo bilen elhamdülillahi wel minne mesjitde etikaf oturýas. Ara harjy her kim öz jübüsinden çykarýar, her güne belli bir sanly. Üç gün galjak adam belli bir sanly, bir gün galjak adam bir günüň harjy. We şo tür elhamdülillah wal musulman doganlarym beter bir gawy nurany jelese bolýar. Onsoň şo taýdan şi haýsy bir hepde ki, şo dört aý dört hepdeden bir aý bir, bir gün bolýar da. Dört hepdeden bir hepdede şu forum etikap oturýar. Onsoň şonda şo hepdelerde ýogsam Umumy suratynda şenbe bilen çarşenbe sorag-jogap bölümi bolýar. Şol hepdede inşallah taala şol şenbe bilen Allah taala saglyk berse sişenbe gün inşallah taala şu suratynda sorag-jogap bölümi bolar. İnşallah bu hepdede bu güne şenbe indi. Allah taala nesip etse saglyk bolsa, ömür bagy bolsa, towfik bolsa inşallah sişenbe gün ýene-de goýaryn. Ondan soň çarşenbe gün, penşenbe gün, juma gün o günler gijelerini inşallah umumy suratynda imandan Ýakyndan inşallah gürrüň bolar. Salamun aleýkum. Wa aleýkumessalam we rahmetullah. Sagman Agynda gurun gur. Agynda bir soalym bardy. Jan aýt bolayyn bilýän. Şu taamy meýit näme lihazdan üçin muşkeli bar? Taam meýitiň muşkeli barlygy şu jähetden we de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wagty ki Jafar Tayyar radıyallahu anh şehit bolanda Ol bagyşla Jeňgi Mu'tede şehit bolýar. Zenanasy dul galýar, Abdylla, Awn, Muhammet diýen üç täne oglançysy ýetim galýar. Şondan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şoň öýüne aýat bermäne barypdyr türkmenleň dilinde. Allah kuwwat bermäne barypdyr. We şonda beren bir dessury bar. Et'imu ehle Ja'fere ta'amen. Şu Hanybaýdaýy Jafara iýdiriň, şulaň başyna şeýle musybat düşügili, bular bu zatlardan öz göwresini çekigil diýen gürrüň aýtýar. Otam şo da şol sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu bolup galypdyr. Ki wagtyky bir öýe musybat düşende, şoň töweregindäkile şu Hanybaýdaýy meýite iýdirmeklik mustahap ýaly. Hokum şo bolup galdy, ol mustahap suratynda, meň şu wagt öýüme musybat düşse, hop meň enem aýrylypdyr, atam aýrylypdyr, oglum aýrylypdyr, gyzym aýrylypdyr. Men iýip-içme bu zatly ýadyma düşenak, men ulakan gama batygly. Otam şo suratynda töwremdäki hemsaýala şolaň boýnuna estehbap suratynda, mustahap suratynda şolaň boýnuna ki meň hanabadama, meň zenanama, meň ogluma, meň gyzyma, meň gelnime, meň enem bolsun, atam bolsun, ýakynja familiýam maňa aýat bermäne gelýär, şolara iýdirmeklik töwreň wezipesidir. Emma gynansak-da bu wagt muň dogry tersine bolguly. Näform bolguly? Hanabaý Jafere aýat düşüpdir. Oň gara hem atasy aýrylypdyr. Üç däne oglanjyk ýetim galypdyr. Indi gelip Hanabaý Jaferiň başyna düşen musybat-a bir musybat. Oňa palança million bergi edip, indi bile milleti doýurmaly edip durlar. Dogry pygamberimiz şeýle bir zat diýipdir, Hanabaý Jafere iýdiriň. Bu dogry beýlesi beýläk bolup Hanabaý Jafer millete berip dur. Bu bir gürrüň. Onsoň şo taýdan şu wagt edilip duran iş Dogruja Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz aýdan dessurynyň dogruja 180 tersi şu ýaly. Şo taýdan dogry däl diýilýär. Bolmaga zagir deme zagiresi ýetim bolmasa näme sibala ijlesal bolsa ýene bolmym. O-da şuň üstünde gürrüň dawada. Şuň yzynda ýene bir däne rowaýat gelýär. Hazreti Omar radiyallahu anhudan Hanefi mezhebiň ulamalary. bir däne rowaýat getirýärler. Hazreti Umar radiyallahu anhu öz ustandarlar, muhtelif ustandarlar bar. Şo zamanda Kufaň ustandarynyň birine, Kufaň ustandary öwrüpdi bar Medine bir wagt baranda, şonda Hazreti Umar radiyallahu anhu Kufeden soraýar. Ony Kufede ýagdaý nädip, beýle şeýle, o hem ýagdaý gürrüň berýär aýadyň üstüne. Ýani bir ölende ne form, aha şu zady siziň araňyzda bir ölende hal ýestemi'unen nas we yut'imune ta'am, aýa bir ölende adamly üýşüp şol hanwadaýy meýit öldürip alahym suratyna iýdirýärmi? Öwse başda muny sorapdyr. Nowha hany barmy araňyzda diýipdir. Bir hem şu Nowha hany edip ýüzi gözüne urup, ýakasyny ýyrtyp, goşgy aýdyp, şygyr aýdyp, şeýle bir zat barmy? Onda beýle bir zat ýok diýipdir. Onda hal ýestemi'une hal ýestemi'une nas we yut'imune ta'am, aýa adamly üýşüp hanwadaýy meýit adamly iýdirýärmi? Onda bar diýipdir. Bar dälika Nuh diýipdir. Nowha hany daşy diýipdir. Otam şu taýdan we derkol çe sagyr eger sagyra oglan ba bolsa, sagyra oglan bolup-da, eger şu hanwadaý meýitiň taamyndan baran, ýagny galan mirasdan-da millete iýdirsek, Sure-i Nisaň öz baş şygarynda, Innellezine ye'kulune emwalel yetama zulmen innema ye'kulune fi butunihim nara we seyeslawne sa'ira Hudaý Taala ýagny ýetimiň malyny suratyny iýen, nahak iýen adamlar Hudaý tebarek we taala Garlaryny ot iýýär, barjak jaýy jähennem diýip dur. Olar ýüze-ýüz haram bolýar. Emma ýok, arada bar hem sagyra oglan ýok. Hemmesi olakan akyla balyk agajan. Mirasdan biz razy diýip durlar. A sen mirasdan-da bolmasyn aga. Töwerekden üýşürip bar, getirip bar, millete iýdirsilde. Ýene-de şu Resulullah aleýhissalamyň öz aýdan dessuryna ters, bu taýda mekruh tehrimi bolýar. O-da haramyň bäri başyndan gözläp duran zat bolýar. Eý, suratynda-da wada namaz sogap zat, şeýdem, araza-da sogap zat, haç-da sogap zat. Şu wagt men ikindi namazyndan soňam ahyr oturyp men nefil okyjak. Dogrumy? Dogry däl. Şo näme diýip? Pygamberimiz nähi edipdir. O-da tertipke bar ahim hanwada meýit öz sagyrasyndan bersin, öz jübüsinden bersin, töweregine gelenden bersin. Aga der her suretçiň her bir suratynda-da hanwada meýit millete iýdirse, Şu dogry Resulullah aleyhisselamyň öz mübarek dessuryna ters gardaş muny olakan günäkärçilik. Bir ýere gidip bir muga iýs bir aýa degdi ýöne şonda gaza bişirýärler onda şonda iýmeli däl. Eger wede biz bir ýerik barsak aýada, şeýle dälmi? Awala ýakyn ýerden gelen adama oturmanjak aýat bir hem çykyp gitdi ýa hopamana men şu kümüşdebeçi taryp omçandan gelipdir, Hojanepesden gelipdir, Benderden gelipdir, muňka müşkil ýok nälekim öý. Emma meň öýüme aýat düşüpdir, baryp tarap körenden gelipdir. Indi ýadak gelipdir, susak gelipdir. Ştada şerigat boýunça höküm şi, men daşdöwle famil, dogan-gardaşdan hemsaýalanma, şu aňyrdan daşdan gelen adamlary palanjan, sen ýadak gelenden şu belli adamdan gürrüň ha. Şol adam belli adamlary äkidip-de öz öýlerine iýdirmeklik şerigat boýunça şu-da bir ulakam bir söýgüli zadyň biri. Şerigat şu form şoňa ýol goýupdyr ýaly. Aha, dogry. Ýene bir soalym bar. Agnar. Ýeme, meselem, birisi haja gitjek bolýar-da, weli bir ogly bar, öýlenjek bolýar. Şo puly haja harç etse näjire? Indi wada, eger haja gitmeklik şoňa mustahap bolsa, boýnuna farz bolmasa, bilýäň, boýnuna, boýnuňda haj farz bolup durka, bu tada Pygamber Hudaýsamyň öz mübarek hadysy bar, bir adam boýnuna haj farz bolupda, hajyny eda etmän ölasa, ol ýehudi ölsün ýa mesihi ölsün diýip Pygamberimiz Şu gadar ýokuş görüpdir şony. Emma ýok, boýnuna haç farz dä. Musab awal bir gidipdir. Ýa şu wagtda gitjek bolup durka, boýnuna haç farz dä. Ýöne barasyn sogabyna gitjek. Şu suratynda şu jamaň fesady bilen oglanyna öýlenmeklik ýaşy ýeten bolsa, oglanyna öýlenjek diýip nälene häzişini kep kakdyryp aýdyp duran bolsa, şol ataň boýnuna oglanyny öýersin. Ýok, oglanyny öýermekde jaýynda haj-da farz bolup duran bolsa, onda haja hälhişinde nobat ýetip durarak, çalamajyk ol hajyny-da sowma bolar, oglanyny-da pikirini etme bolar. Belki o-da bir bir kanun aýdaýyn-da, kanun şi, eger men ata bolup, meň oglum bolsa, meň ata bolup, meň gyzym bolsa, aňyrdan dogry adam gelip duran bolsa, malym bolup-da, oglan-uşak öýermeklige güýjüm çatyp durup-da, men eger oglan-uşak öýermeýän bolsam, o-da öýlenjek diýip duran bolsa, şo oglan näme günä etse ataň boýnuna bolýar, Hudaý saklasyn. Dogry. Onda hem zaman taraf hajy hem çykypdyr, o hem öýlenjek diýe. Onda ikisi hem deň bolýar, dogry däl? Berekella. Ikisini de bar, hem egri-mäjek elinden gelýän mygdasy ýerine ýetirmeli inşallah. Fakat birsine wezýete ýa haja gitmeli bolýar, ýa öýlenmeli bolýar. Onda näme etmeli bolýar? Onda haýsy owlebiyet? Boýun hem farz. Ikisi de farz da şoň boýundan. O da farz, o da farz. Ýöne şu wagt siz e, jamiada bolup duran zat, Iramda bolup duran zat nobat ýetmesi kyn. Falan çil gödeşipdir, ine haç nobat ýetipdir. Şuny gijä goýmadyň ki, soňra ony eda etmekde gaty kyn bolýar. Yani oglan inşallah ýene bir ýyl gödeşer şu durtuna razylaşma bolar ogul ata bolup inşallah. Aha, dogry eliň agyrmasyn. Bolýar musulman doganym bolýar. Boldy eliň agyrmasyn. Bolýar Allah ýar. Özüň kurukçy bul aga. Näçe pul alýaň diýipdir. Subhanallah. Ha. Tabi bir birden sorapdyr. Gelmedi. Allah tebarek we taaladan sorapdyrlar. Allah tebarek we taala ne formdat? Bir wagtda şu sorag Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wagtynda bolupdyr. Müşrikane Mekke unsub lena rabbek diýipdir. Eý Muhammed Mustafa, Rabbyň nesebi näme? Meň nesebim bar, seň nesebiň bar. Men Aman ahun, atam Molla Kadyr, oň-da atasy Aman, adymda nesep bolýar. Men kakamyň ady. Ohm müşrikler öz atlarynyň-da nesebini bilýärlermişik diýýär. Şoparyň nesebe ähmiýet goýupdyrlar. Allatagalaň nesebi näme? Hudaý kimden bolupdyr diýen soragy orta aklapdyrlar. Aňyrdan ýehudiler, mesihiler-de gelipdir ki, Hudaý diýýäniň, Allah diýýäniň şi kümüşmi ýa gyzylmy diýipdir. Hudaý Taala nämeden diýipdir bilýäňmi? Onsoň şo taýda Allah tebarek we taala aýat inderýär. Kul, aýt eý Muhammed Resulullah. Sure Yhlas gelýär. Sure Kul huwallahu ahad. Kul huwallahu ahad. Aýt eý Muhammed Mustafa, aýt eý Muhammed Mustafa. Huwallahu ahad, şol Allah ýegana, bimesal zat, Allahu ahad. Kul huwallahu ahad, aýt şol Allah ýegana, Allahu samad, Allah binyýaz, hiç kim muhtaç däl, lem ýelid hiç zady dogurmapdyr. Pes onda oglan guşagy ýene bir zat ýok. We lem ýulad dogurmapdyr, enesi, atasy ýok. We lem ýekun lehu kufuwan ahad, ol Allanyň hemtasy ýok, manandy ýok, leýse kemislihi şeý, Hiç bir zat şol Hudaý Taala ýalak däl. Allah Taala bir zat ki akyldan, pikirden, wehimden, gümenden göňde. Ne form sen oda Hudaý Taala şo gudratyna pikir edeni sen aňladýarsyň. Bir zat ki hol gutby junub bi hyýal. Hyýalyňda ýani aňry başyna git. Dünýäniň. Dünýä şu jahan iki görnüp dur. Gutby şimala bar, ondan da feza bilen aňryk git. Ilerik git. Gaýrak git. Bi nihaýet jahany saklap duran Allah Jelle Jelaluhu, görüp duran Allah Jelle Jelaluhu, ylmy bilen bilip duran Allah Jelle Jelaluhu, şol Allah Tebarek we Taala musulman doganlarym bimesal zat. Allah Jelle Jelaluhu bir zat ki oňa leýse kemislihi şeý. Hiç bir zat on ýalak däl. We huves semiul basir. Şu wagt näme? Nagadar ha milyon milyon zenana bar. Eneleň göwresinde nutfa gaçyp dur. Kimiň habary bar? Allahdan habary bar. Ne eneň habary bar, ne ataň habary bar. Her gaýytyny jüdägene Hudaý tebarek we taala sagady, saniýesi, hemme zady belli. Gulak bir ýerden, göz bir ýerden, burun bir ýerden, agyz bir ýerden, dodak bir ýerden, göwüs bir ýerden, hemme zadyň Hudaý tebarek we taala dogrulap dur. Şol Allah tebarek we taala musulman doganlarym oňa mesal ýok. Oň gudratyna fikir edende bar ahim ynsan näme etýär? Aňňalýar. Onsoň şo taýdan Allah tebarek we taalaň özüne biz fikir etmeli. Fikir etseň ne edaga peýda ýok. Aňyrsyna ýetip bilmeýärsiň. Hudaý taalaň näformlygyny näjeňki bilip bolmaýar. Allah taala näjini biljek, näformlygyny biljek bolsaň, Allah taalanyň gudratyna fikir etmeli. Allah Taalada çügünigi ýok, çekanigi bar. Hudaýda Taalada näformlyk ýok, nämetýänlik bar. Allahu-llezî, Allah ol zaty ki, ýursilur riýah, ýelleri sürýär, fetutiru sahaba, bultlary göge galdyrýan şol, feýebsutuhu fis-semâi keýfe ýeşâ, bultlary asmanda porum-porum şekil berýän şol, we ýej'aluhu kisefa, bultlary üstüsine goýýan şol, Feteral wedka ýahruju min hilali, sen görýärsiň bulduň arasyndan ýagyn ýagýar, ýagyn ýagdyrýan şol. Fendur ila athari rahmetilla, Allah Taala ýagyn, Allanyň rahmaty, ýagyn rahmat Allah indirenden soram, gözde Allah Taala nazar rahmatyň eserine, ýagyn ýagyndan soram näme bolýar? Keýfe yuhyil arda ba'de mewtiha, näpurun şu Allah ýer direltýär ölenden soňra, ýandak direlýär, garagan direlýär, çyratan direlýär, gargy direlýär, tut direlýär, inji injir direlýär, her ýyly ölüp du direlip du. Inne zalike lemuhyil mewta, bişek şol Allah hetmin ölüler ölüleri-de direltjek diýýär musulmanlar. Ölüler hem şol direltjek. Onuň şu taýdan Allah Taala bimesal zat, şu dünýäni belli bir maksat derek ýaradygyny, inälekem biz öljek, ölümden soňra ebedi ýaşaýyş bauda, men hem ýa jennet mamla bar, ýa jähennem mamla bar. Iňki gaty azap kim üçin? La ilahe illallah Muhammeden Resulullahny bilip, düşünip, aýdyp-da dil bilen şoňa ýaşamany, imansyz giden adamlar boljak. Olara munafyk diýilýär, Hudaý saklasyn. Olaň derejesi ýehudiden, mesihiden, ateistlerden, materialistlerden, butperestan, ýagny müşriklerden-de etek boljak. O näme diýip, ola kabul etmäpdir, bula biz kabul etdik diýip ady musulmanlyga hoş bolup barasy urduna binamaz, bihijap gelen adamlar ol ahyrda biiman gitjekler musulman dogan. Şodan doga edeliň inşallah Hudaý Tebarek Teala hem dünýäň hem diniň hoşlugyny hem dünýäň hem ahyretiň hoşlugyny Allah Teala öz kamyl dinine goýupdyr. Şo kamyl din ýaşaýşa geljek musulman doganlarym şoňa zähmet çekmeli azyndan üç zada düşünmeli din düşünjek bolsaň La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah düşünmeli. Namaz düşünip okymaly, Kuran düşünip okymaly. Şu üç zadyň berekedine inşallah günbe-gün dinimiz imanymyz bar ahim bara-bara kamyl bolar gider. Oşanyň berekedine hem dünýämiz, hem ahyretimiz ýüze-ýüz inşallah abat bolar. Aý pakdel haçandan bäri gelmedi. Soragy soraýandyr. Aý Ahmedi. Assalamu aleyküm. Salam aleyküm Ahun ata. Aleyküm. Hasan gawmy? Ahun ata gawmy? Alhamdulillah. Salamat ýosun. Salam aleyküm. Wa aleyküm. Ýagşy, ýagşy men halyňyz. Wa aleyküm assalam. Jamma satjan sen aýda onça. Ahun ata men bir onça bir äzädebe geldim, bir salam aleyküm diýdim, bir wagtda mäde göremek. Salamat bol. Ondan soňram da geçen sene bir näçe oglanlar gelýär-de, indi hem oglanlaryň wagtyny alýarlar, hem neti wagty, hem wagt görýän wagtda bir saat bir saat bolupdy. Bir Hawa. Düşünmejek adamlara bir kän wagt goýup durmaly dälmi diýen ahun Oňa sen dogry az, oň jogabyny berjek bolup sen talaş etýäň, düşündirjek bolýaň-da. O düşünme niýeti ýok-da ahun. Ýa uzak bolsa ahun Bolýar. Assalamu aleýkum. Bilekde, bilekde üç günlükdir inşallah. İnşallah, inşallah. Bolýar. Habarym bar, oglan aýtdy. Boldy inşallah. Assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum we rahmetullah. Wa aleýkum assalam. Agam sen gowmy? Salam, halyň gowmy, ýagşymy? Gurgunçylykmy? Aman. Jan sag. Şükür, alhamdulillah. Jan agam. Arz bi hyzmeti Enwer. Şu geçen zatdan bäri, gürrüňden bäri hem bazhurtlary men hem seredip durun hem-de oglanlaryň soraglaryny sorap durun. Men bir dastan bilen aýdaýyn. Bir gün diýe bir däne nigähban, bir muhytyň bir nigähbany bar diýe, agşam gaýdyp baranda bir garry adam bir gary bilen, çarh bilen, aý bir ataşgal, mugawwa, karton zat alyp günde gidýe diýe. Bu ýaňky nigähban muňa şek edi diýe, aga sen bir zat ogurlyýoň. A gel agtar diýe diýe o-da. Agtar diýip görýe bir iki sanak bir aý taňňyr-tuňňur öýle-beýle bir derde degen zat ýok, göze görnen zadam ýok. Dogry. Hulasa bir günde tekrar bolýar, bir günde şek edýär we günde munahtar iş zat tapmaýar. Ahyr bu ýaňky nigähbanyň muede baznişastegisi gelýär we baznişaste bolýar. Soň bir hyýabanda bazarda muňa seredýär. Bäri gel diýýär, men indi çykdym diýýär ondan diýýär. Men indi nigähbanam däl, zadam däl, bir baznişaste adam diýýär. Emma dogryňy diý diýseň, indi men şekim häli bir tarap bolanok, sen indi şonda bir zat ogurlydyň diýýär. Onda diýýär, dogry diýýär, bildiň diýýär, emma sen diýýär gözüň gowy görmedi diýýär. Näcire? Men gary ogurlydym diýýär. Men garylary ogurlyýadym, sen ataşgallary gözleýediň diýýär. Men şu suallary, şu dagdagy ke sual bolup dur ýa şu laýwlarda gelip däni gürrüň bolup dur şulary seredemde owlewiýeti asli u o zady ki bizden ogurlanyp dur biziň imanymyz biziň hudaýymyz biziň towhidimiz owlewiýetde Bişler maňa mesele şo-da, ondan bakýan zat edýän, bärkire bir ýaňky ýaňky karton ýanak zat ýanak, ola-da möhüm öz jaýgasynda. Hawa, hawa, ola-da jaýynda möhüm. Şonuň üçin, hawa, şonuň üçin biz owlewiýeti dubara, ýagny eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýip, ýagny dubaradan musalman bolmaklygymyz. özümize meň nazaryma farzmyka diýen, şon biziň towhide eger düşünsek we eger ýaňky seň diýşiň ýaly biz Kurany özümiz talaş edip ýagny kömek alyp zat edip okasak kän zatlary Hudaý bizi öz ýolunda goýjakmyka diýip ýagny şoňa tasawwur edýän men öz zehnimde. Ha, bişek şeýle. Ha. Şu babatda siz sual etseňiz ýene bir sualym bar ondan soň soraryn. Jan. Yo aýdan gürrüň, aýdan gürrüň towhid, towhid, elan towhid. Ewa. Beter beja gürrüň da. Çon eger insan bir adam towhidi düşünse, towhidi de gepde Kur'andan düşünse. Kur'an okyp barýarka Kur'an düşünipde, namaz okuyanda da şo okuýan namazynda, onu Kur'an namaz da Kur'an üçin okuýar da. Kur'an da namaz üçin okuýar. Onu şosyny okuýarsa, şol adam bar ahim musulmançylykdan köp zatlar düşünip başarýar. Beter dogry. Jan, sen aýda. Başga soraň bar. Hawa, ondan e, başga bir zat. Eger biz bir sual etsek, eger biz öz zehnimiz bilen der her tabigy ijtimai we der her tabigy sawadymyz we ilmimiz bar bolýan bolsa, Äwwelin zadymyz, eger biz tasawwur etsek ki biz ynsany kamil we agly kamil bolduk diýen zamanymyzda biziň şo şikestimiz şo gündür. Ýek. Do. Eger biz bir zady bahs etjek bolsak, intikad etjek bolsak, içimizde kine bilen, bahs-u jedel bilen, ýagny hubbe intigam bilen orta gelip ýagny sual etsek, ne bize haýry bar, ne bir tamaşaçylara haýry bar. Eger bir sualy bolýan bolsa, bir zady bolýan bolsa, aga men seniň muçuňy tutjak bolsam, men onuň, indi bir zady men elan özüm kän, men eger şuny farsy gürrüň etmeli bolsa, men bäş sagat durman suhanrany edip bilin. Emma öz dilim, öz türkmenim, öz dilimi suhanrany etjek bolsam, men birazjyk tupuk gurup durun. Çünki men fars okapdyryn, türkmeniň içinde okamandyryn. Pes, men şuny hem türkmenime Gürrüň berjek bolsam ehtimaly bar jümlelam birazajykda bäri aňry bolsa emma mänisini tagyr bermerin ki. Eger birazjykda düşünjegem bolsaň ýa biraz zat bolýan bolsa ehtimal inki men şony bir tabegeýi az awama towzih berjek bolup şo kelemeleri istifade etdirin. Hawa şeýle. Şu diýjek zadym eger bir şahs eger bir musalman eger bir musalman Hudaý üçin eger intigat etse Hudaý üçin eger bahs etse Şonuň gepi hemme üreklere gowy jaýlaşarmyka diýende, şoňa şoňa eger gürrüň etseňiz, zat etseňiz. Hawa, şoň hakynda Resulullah aleýhissalamyň öz mübarek bir hadysy bar. Men iltemese rydan nasi bi sahatillah. Her kim adamlaň razyçylygyny gözlese, Allany narza edip, ýagny şerigata ters, nebsiniň ugrunda, haý-höwesiniň yzynda, öz adyny belent etjek, öz jamatynyň adyny belent etjek, hudaýlyk göç ýok. Men iltemese rydan nas, adamlar tawlan ustadyny razy etjek, ony razy etjek, muny razy etjek. Ýöne alyp barýan tertibine şerigata ters. Näme bolar diýipdir? Sahitallahu aleý, Allah taala ol adamdan narza bolar diýipdir. Wa asgata aleýhi, ol razy etjek bolanlar bar daş-töweregindäkileri. Olar Hudaý taala narza eder diýipdir. Emma ýok. Wa men iltemese ridallahi bi sahatin nas. Haýsy bir adam Allaň razyçylygyny gözlese, soraýanynda, etýän amalynda, berýän gürrüňinde, etýän jähdi kuşuşynda adamdan arda bolsa bolsun, meň işim ýok, men dogryny aýtjak, dogryny düşündirjek diýip-de, Hudaý maksady bolsa, näme bolar? Radiyallahu anhu, Allah taala razy bolar, warda anhu, ol naza edenligiň bolsa, sen hak aýtsaň, duşman bolýanlar-da bar, daraň diriňe salýanlar-da bar, bular bir teniş icat etýärler-de. Sen sen hak aýdyp-da, hak maksadyň bolsa, Pygamberimiz wade beripdir, Allah Taala razy bolar, ol naza edilende Hudaý Taala özi razy eder diýipdir. Besiýar aly. Memnun. Muvaffak boluň. Esselamu aleýkum. Allah ýar olsun. Salamat boluň. Salamat boluň. Allah kabul etsin hemmejemizi. Jazakumullah. Tada bir musulman doganymyz sorapdyr. Her kim live gelende ne ýüzüň kökelmeýär diýip bilýän. Bu de nagt adamlar bar, belli bir obalarda ýaşap ýörler, hakykat düşünipdirler. Şu wagtda nagt teşekkürler gelegdi. Allah ta menden hem kabul etsin ýaly. Onsoň şol ýüzün kökeltdi bar ahim şu suratynda. Sorag sorany ýa agamyz aýdyp dur ahy. Birsi baz hortlary bar şoň yzynda birsi täne şijar etýärler. Jawan oglanlar daraň direňe salýarlar. Ohm şol ýalak ýerlerde bir özüň basyryp goýanyň bir hiç bir irady ýok musulman doganlar. Olardan irad alyp boljak ýa o nä beýtýär diýip. Bu tada musulman doganymyz bir zat sorapdyr diýip. Jawan oglan näçe ýaşynda öýlense gowy diýýär. Öýlenmeklikden çürim äsli sebäp garize jensi. Erkek zenana muhtaç, zenana muhtaç, zenany erkege muhtaç. Otam ştada bir adam eger öýlenjek bolsa, ogluny öýerjek bolsa, zat etjek bolsa, şu aňyrdan gelýän ballymyzy şol saklap biljek adam bolmaly. Meselem, şu 16 ýaşyndaky jawan ogly sen öýlendirseň, 17 ýaşyndaky jawan ogly öýlendirseň, onuň şu suratynda bar ahym ol aýal saklap bilmekligi gaty kyn. Megeriňki bir hanabady bolsa, Kişi oglan bilen bile ýaşap, oglan-da dädesiniň keminden çykmaýan, ene-atasynyň keminden çykmaýan gelni gawy saklap biljek bolsa, şo suratynda ýaş wagtynda, şol oglanlar umuman dädesine aýtmana utanýar bu gürrüňleri, nänden aýtýar, ýagdaýyny aýtýar, jamaň bu fesady bilen, bu forum Hudaý saklan päşä garşy çagyryp duran zatlar bilen Jawan oglan bar hem, nowjawan oglan-da bolsa, oda galyp dur, enesine aýtýar, şon ýalak eger bar hem aňyrdan geleni saklap biljek bolsa, 19 bolsun, 20 bolsun fark etmeýär. Oňa özüne ýörseň boljak. Ýok. Aňyrdan geleni saklap bilmek diýe ýaş çatanak, hen akyl çatanak, el gapdalynda daýaw enesi, atasy bolsa, o suratynda bar hem şu suratynda inşallah ony öýlendirmeklikde bir irat ýok. Emma ýok. Ýumurtgalyk oglan gelin öýlendirip sen şu gün nagada jamada talak zatlar käneligini şoň ulakan bir sebäbi ýaş oglanlary öýlendirýärler Oşa sebäp barýa aýaly dogry saklap bilmese diýip. Elbetde bir zatda bar tada. Biziň şu wagt jamaamyzda talagyň beter känelmekliginde ulakan sebäbiň biri näme bilýäňmi? Gaýyneneler, gaýynatalar. Gaýynene, gaýynata şol gyz tarapdandy, şeýdämi? Şol barasy wagty gyzyny berýä, ýaş kiçi berýä, ulakardak berýä. Şol hulasa bir bärden gyz beren ýeri däli depek bolup häli urup ýençip bermedik bolsa, o ýan bu ýan gürrüň bolsa gyzym bar oňuş özüň razy bolup bardyň falan bar oňuş özüň gaýrat et diýip şo tarapdan aýdylsa, onda bar hem köp ýaşaýyşlar dogrulanjak. Ýagny gyzynyň giçjikligi talagyň kärligine sebäp däl. Şol türkmen irden bar hem öz gyzyny ýaşlygynda durmuşa çykarýarlarmyşdyk. Şu zamanda ýaş gyzlaň durmuşa çykypda yzyna talak bolmaklaryna sebäp näme? Şu gaýyneneler, gaýynatalar umumy suratynda şolar gyz aňyrdan haýsy bir kep gürrüň bolup gelýär, pygamber zinalar bilen malahym zata bir kep gürrüň bolup şolardan narza bolup bir aý pygamberimiz heleýlerine gahar bolupdyr. Bir aý pygamberimiz heleýlerine gahar bolupdyr. O bizim bizden de şu suratynda malahym biz bu da bir tebigy zatda heleý bilen gurşulýar, aýal bilen gurşulýar, o ýa bolýar. Şol ýaly gürrüň bolanda Şu gaýynene gaýynatalar gyzym bar, bar oňuş, bar gaýrat et, o ýan bu ýan gürrüň bardyr. Adamyň gaharyny ketmän duran boljak iş ýokdur. Ýene bir zat diýip şony höre-köşeläp goýbersene, köp ýaşaýyşlar musulman dogrulam, dogrulanjak ki gynansak-da şu günki gün men nagadar ha zindigide gördüm ki gaýyneneler gaýynatalar bilansy hemmesi diýip aýdamak. Biziň özümizde gaýynene gaýynata ýogsam. Hawa şu suratyny bar ahim nagadarlary gynansakda bar ahim şol gyzyna par bala per berip Gyzynyň goltugyna garpyz salyp barýan görseň barahym yzyny talaga barmaklygyna şol özleri sebäp bolýar gynansakda. Bolýar. Salam aleyküm. Salam aleyküm ustad. Wa aleyküm selam. Salamat. Gowy nima armanda. Ömer ha. Hudaýa şükür usta bir e, soragym bardy. Hawa. E, bir zenana ärinden talak alsa datgaýy. Hawa. Aýa şu küllen talak hesap bolýarmy? We de awala bir zat bar. Resulullah aleyhisselam Palança adam lanat edipdir. Şol lanat bolunan zena adamlaň biri bir zenana ki nahak adamsyndan talak tagaza. Hiç zat ýok, keýpi kök, jany sag, iýer içer hemme zat öwünde, ýöne mesligine talak tagaza edip, ýene bir zat edip. Çişini basyp şu suratynda adamyny mejbur etse, şo zenany men okýan ýerimde Allah Taalanyň maňa lanaty bar şo zenana. Bu bir gürrüň. Ikilenjiden-de, adam seni oňuşmapdyr. Haýsy bir gürrüň bolupdyr. Adamsy oňuşman, adam näme etýär? Talak berdiline berenak. Agaý falan oňuşman ýagdaý seni görüp dur. Ara adam çykypdyr, zat etdir, bolmandygymy. Nahaýatan çären tökezip, bajymy näme etýär? Gitýär datgah. Datgaň ýüzünde şu durusynda oň adamsyny çagyrýarlar, bir çagyrýarlar, iki çagyrýarlar, üç çagyrýarlar. Olam şu çagyrmaklygyna barsa, datgah-da şu durusynda gyzawat etse, sen adam, şu zenan oňuşmaklyga lyýagatyň ýok diýip, men ýaly diýip imdat diýip talak berdirse, şularda talak bolýar. Eger adamsy barmasa, üç sefer-de çagyrýar-da, barmasa, Barmakda ne forma bu der ki adam Türkiye'de gelipdir Yok. Nama şoňa barýa, hakykat bar barmaklyga taryhlar belli. O da gelmeklige mümkinçiligi de bar. Barman nukada ýene de datýa baran bar, barmakda üç tarap dagyn. Datýa gaýybana talak sadyr etýär. Şonda da ýörüýär. Oşa dur. Hop. Ha şu wagt küllen talak hesap bolýar dämi şu? Tek geze Haýat bolýar. Beşer tikeni bir aýdan Duza kelek bolmasyn, respekt bolmasyn. Başga bir bir zat bolmasyn. Eýni kanuny suratynda sanat etsene, talak etdi, talak Ha bolýar eliň arman ustad. Ýa. Salam. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum we rahmetullah. Ýaşym gamy sag boluň. Elhamdülillah. Jan pälwan. Bir wagtyňa kärräk aljak inşallah. Bir gaýrat edewür. Soragyň bolsa aýt. Soragdan başga gürrüň bolsa aýtma gardaş. Ýok inşallah başga gürrüň däl. Allame Rafiiň gürrüňini aýtjak bir däne. Jan. Allame Rafii evvel tabakaty fukahadan haýsy gysymda bolup biler? Ony bilemok. Şu wagta çenli ony palança gysym fukahalardan diýip Halanyny göremek. Allama Rafi rahmetullahi aleyh şu wagt Allama Şami rahmetullahi aleyhiň ýaňky Reddul Muhtaryna etegine şu dursun tagrirat ýazan adam. Emma inki ol haýsy hetde bolsun ony bilemak ýöne. Şu Allama Şamiň öz hetdinde bolup bilermi? Wallahi alem wagty ki gelipdir şoňa etene tagrirat diýe Reddul Muhtarda hamana şu wagt sefe durmaly bolýardy oglanjyklar. Oglanjykda sebet durma bolanda gidi Alama Rahmet rahmetullahi aleyh gadymky fetwany bozupda şu zamana oglanjykda şuluk etýä zat etýä erkek adamlaryň arasynda bolsa bolýa diýip şu forum fetwa berşin göreňde şo bir has bir jaýgasy bar Hanefi mezhebi fykynda. Ýöne ol okanlardan oňa falan makam berenlerini göremak ýöne. Aha. Hop, indi göze ustad bir sual sorajak. Bir mantygy, mantyk taýdan bir bir maňa bir zat boldy. Şony bir akyla görä da no ilmi mantyk gerek ýa han aýtjak bolýanym. Bize gabryň ýanyna baranda diýe Allah Rafi aýtýar bir adam gabryň ýanyna barsa diýe Pygambere salawat aýtsyn ýa ona bir näçeden aýy Kuran okysyn ýa tekbir aýtsyn ýa tekbire aýdeýin ýanak diýerlemi onam ahyrynda aýtsyn ýa we ýes'eluhu hajetihi min rabbihi ta'ala wahdehu we la ýekulu ýa sahibel kabr ýa fulan iqzi hajeti aw selha li minallahi ta'ala aw kun li şefi'an indallahi ta'ala Bel ýekulu ýa men la şeri la ýa ýa men la ýuşriku fi hukmihi ahadan iqzi hajati hazihi wahidan kema halaktani wahidan. Dogrymy? Ve yukerriru hadhihi kelimat seb'an fe innallaha yahduru lehu sahibel kabr. Evvela şu ustad. Bagzy ýyllarda şu wagt Türkmen sährada bolgur ki näme e, sema'i mowtany ba'idden dogur diýjek bolýarlar. Indi wagty awa indi eger e, indi Allama Leknewiň gürrüňi indi biz goýaýly oň kenara. Wagty Allama Rafi ijtihada aýdyp du. Gabryň ýanyndan nagda hatta diýip ew kun li şefi'an indallah diýip aýtma diýip aýdyp du. Hawa. Şoňa şi näjere bolýar ustad şuň bir şuny baý şu bir şu bir sual. Ondan sonra fe innallah yahduru lehu sahibel kabr fi tilke sa'a fe yeşfa'uhu lehu ve yaqdi hacetihi. Şi fe yeşfa'uhu şada şoý sahibi kabr şo dady şefaat etýän şony indi. Şo şeý diýip aýtdyr. O da awala ýa sen aýdan gürrüň. Öňçe awalky bölek gürrüňe baraýly. Allama Rafi rahmetullahi aleý şo tada gabryň ýakynyna baryp, gabryň eýesine Sen maňa Hudaýdan diläp ber, şu suratynda falan sen Hudaý saňa şefaat edewer. Bu zatlar diýmeli diňe bir Hudaýa sygynmaly diýip bara hem Allama Rafi rahmetullahi şu sada näme açyklap aýdypdyr şeýle dälmi? O zaman wagt eke o sada biziň fykhymyzda Hanefi mezhebiň fykhy Hanefi mezhebiň fykhynda o da bir bir mu'teber fyklarynyň birinde şu formda gelipdir. O daş töwerekde bir si fetavalary ýa başga bir ýerde has bir nezeriýatlary ki bar, şolary ehtiram bilen kenara goýmaly. Bu da bir gürrüň. Ikilenjiden de şu wagt men geçenki sesede galyben aýtdym şony. Şu wagt Resulullah bir zat bir zat sen millete öwretjek bolýanda, millete öwretjek zadyň yzy telekä barjak bolsa, şony biziň fukahalarymyz pygamberiň hadysy bolsa-da şoň öňüne geçipdir-de. Hamana ne formada şu wagt zenanaň mesjide barmaklygy Pygamber sallallahu öz tabşyran zady. Hatda la temna'u ima Allahi minel mesajid zenanalary mesjitden gaýtarmaň diýende gürrüňini aýdypdyr şu. O zaman wagty ki şu forum şoňa täkit bola bola ýene Ymam Azam rahmetullahi aleýh sahibany mezhep şu bara hem şu aňyrdan Hanefi mezhep boýunça dogry däl dogry däl dogry däl näme diýsin. Çünki soran zenanalaryň ýagdaýy üýtgäpdir. Şuň ir telekä barjak falana barjak diýip Pygamber Hudaý sallallahu aýdan zadyny etmeli edip goýupdyr. O zaman wagty ki şu suratynda bir mesele fykhy zenana mesjide gelmekligi Şu suratynda bolup durka, metjide zenanany getirmeli bir fykhy meseläň yzy fesada barjak diýlip durka, şu öňüne geçilen bolsa, bu-la towhidiň gürrüňi, bu şirkiň gürrüňi. Şirk şygadar bir ulakan gürrüň ki, Allah teberek we taala şondan başga her bir günämi men bagyşlama bolsa bagyşlajak diýip dur. Şirk şygadar bir ulakan gürrüň Sure Zumarda, Ve lekad uhiye ileyke ve ilellezine min kablike ey Muhammed Mustafa, saňa wahy edildi, senden geçen pygamberlere wahy edildi, Lein eşrekte eý Muhammed Mustafa, ferzen sen-de Hudaýa şirk getirerseň, leyahbetanne ameluk ve letekunenne minel hasirin. Pygamber sallallahu aleýhi we selleme Hudaý taala şeý diýipdi. Sen-de şu Hudaýa şirk getirerseň, şu baraka şu suratynda baraka sen Hudaý bilen pygambersiň batyl diýýärler. Külli amalyň batyl diýjek diýip, Hudaý diýipdi-da. Onuň şu suratynda wagty keşi ölüleri çagyrmaklyk, ýene bir zat etmek, şu gün jamaamyzda şu ýüzde-ýüz görnüp dur. Şuň yzy fesada barýa, şuň yzy telekä barýa. Näme diýip gelip şu sada biz şuňa meňzeş zatlardan gelip tebliğ etdim bilen ýa folany diýseň bu niýet bilen diýseň bolýa, o niýet bilen diýseň bolýa, falan niýet bilen diýseň bolýa. Aslan şu farzmy, wajypmy, sünnetmi, mustahapmy? Fakat bir suratyga şeýten şeýten jawaz diýip bäzen fetwa beripdirler. Gelip milleti şu ugra kowmaklygyň özi aýat jamaany bir gümrahyýa garşy ýol salmak dälmiş. Ine eken men şu wagt şu özüm şu aşana hutasyny hüjresini dep berýärken şu Akgalada ýaňky häki geldi. Molla Şerif barda Molla Şerif Niýazi. Molla Şerif Niýazi geldi. Olam şo bir gürrüň aýtdy. Men ýok baba diýen. Onda men şo dostum bar diýen. O näme boldy dostum? La pygamber falany diýip aýt, maňa şeý diýip aýtdy diýen Molla Şerif diýýär-de. Dostum maňa aýtdy diýýär, falany. Men saňa bir kep aýtýan, ertir kyýamat güni aýtjak ýa, aýtmady diýme, näme aýtjak? Pygamber hazyr nazyr, ertir kyýamat güni aýtmady diýme, ha, diýip aýtýar diýýär. Şu bir etigatly şu günki biziň aramyz döregli. Onam aýtjak bolýan şular eke şu günki şuňa meňzeş mesalara agram berýärler, şuny Hanefi mezhebi fykhynyň tertibinden küllen çykygly tersine alyp barýarlar. Bagam bir gaty ýüregiňi agyrtýar. Sadaja gürrüň Alladan dileýän daga. Diýseň diý Allah, öwlüýäniň hormatyna, pygamberliň hormatyna. Şundan arassa bir agyda barmy? Ki gelip ölüleri çagyrmaly, ýene bir zat etmeli. Baga, bir pygamber tapsynda keşe görüp ölüleri çagyrma diýen bolsun. Ýa sen özi ölüni çagyran bolsun. Barmy şeýle bir zat? Wallahi ýerinde ýok. Olam bir bir gürrüň. Ol ilk aýtýan gürrüňiňde bar ahim ki, şo tada bar ahim Allama Rafi rahmetullahi aleý, şu suratyny bar ahim şol amana şu ölen adamyň ruhy hazyr bolup-da şol çoparyň bir Hudaýa sygynyp duran adam hakynda şapagat etjek diýen zadyny munda Mowlana Muhammed Omar Sarbazi rahmetullahi aleý şu tikäk nezer beripdir. Bu bir öz bir bidun delil bir aýtýan gürrüňi şu diýipdir şoňa. Muňa bir bir zalak boljak ýaş aýtýan kemine diýipdir, bilýäň? Dogry. Ustaz indi aýtýan gürrüňe, şuň şu aýtýan gürrüňe ne Kurandan, ne sünnetden hiç zatdan delil ýok diýen gürrüň aýtdyr Mowlana Mehmet Ömer Serbazi rahmetullah. Aha. Hop, indi eee şi bir ýaňada Nedaýy Gaýrullany bir ýaňada fatawalarda aýdan ýeri barmy? Ejaza diýipdi aha, ýöne bir hulasa ejaza diýse, jaýyz diýse onda jaýyz bolar ol. Ýöne bir eşkaly ýok diýip gürrüň bolan ýeri barmy bir fatawa? Ahsen wada şu wagt Hanefi mezhep da biz. Hanefi mezhebiň öz fykynda-da fykhy mesaillerde nagadarha tafawut raýlar bar. Biziň öz Darul Dýubend ulamalarymyzyň içinde-de şuňa girende mesaili gawşadyp gatytýan ulamalar bar. Emma bir zat bar-da terjümany ulamaýy Dýubend. Terjümany şu fetawada kim? Mufti Tagy bar, bilýäňmi? Hindistanyň ulamalary bar. Şu ulakanlar iki ulakan başynda şu otyrlar-da, ine şu goşduň manahym Darül Iftasy live goýýar. Zahidanyňky bar stolunda sorag jogap ber şeý dämi? O zaman şuňa meňzeş mesaýda haýsy bir alymy, rabbani bolsun, her bir suratynda teferrudy bar ýerinde ýa haýsy bir fetwa iki bir towjih bilen şoň gaýyl bolupdyr. Ýa şoň telekä barjak bolsa, belki ulamalar şoň manahym näme etýärler? Şoň öwüne geçip manahym dost dogry kefil millete aýtýarlar. Onuň şu taýynda gaty bir fetwa bermeklikde raýat etmeli. Ine kem bolsa men sadaja bir waka aýdaýyn saňa. Bir waka aýdaýyn. Şu aýdan adam da bar aýtmak bolsa aýdaýyn. Maşatda men bir dost oglanym bar. Maşatda dost oglanym bar. Abdulwahid Kariýew Purment diýerler. Abdulwahid Kari, hawa, Abdulwahid Kari Purment. Hafyzy Kuran elhamdülillah wal minne. Şo diýen bir tarap diýen Mowlewi Abdulmetin Maşatda Afgany ulamalardan şundan bir hakkany ulamalaň biri. Ozan bir sapar diýe şoň ýanyna diýe Türkmen sährada türkmen il arasynda ussady agyda diýip tanylýan adam şoň ýanyna bardy diýe. Soram men adyny tutmajak bolýan-da. O adyny tutmajak. Adyny tutma adyny tutma-da Ahmad Ahun Gurbanpur tagzyrlary şo ulamaýy diýbeniň ýanyna bardy diýe. Ozam şonda diýe şu meseleden sorady diýe. Şu mesele ne yaparym? Onu şu 4-5 sorum etdi diýe. Şeýle, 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 şeýle. Ýöne falany muny umumy aýtmaly däl diýip diýe. Bu behsi ilmi diýipdir. Soňra bir näsene danşy geldi diýe. Eni şu meseleni sorady diýe, belkol dogry däl diýip aýtdy diýe bir. Ozam biz ulamalaşda Şu mesailler derzler tutmaly. Wagty ki şu gün biz fetwa berjek, şun iri kufra barjak, şirke barjak, bedgata barjak, ýene bir zada barjak, biz milletiň gumrah bolmaklygyndan gaty gorkmaklyk gerek. O demek aýtýan gürrüňde, ne mezhebimizde bar gürrüň. Mezhebimizde zenanaň mesjide barmaklygy ýok. Gelmeliler diýipdirler. Näme, haý pygamber aýdypdyr, näme diýip aýdypdyrlar? Ir telekä barjak diýip aýdypdyrlar. Bu biziň Hanefi mezhebi ulamalar da şuny ýöne özünden düzen zady ýok. Hazreti Omar radiyallahu anhu öz hakynda ne Simaý Faruk Azam men ýeňsämde modeller kitabyň biri Hazreti Omar radiyallahu anhu şu sulh Hudeybiye bar sulh Hudeybiye. Şu bir tane bir bagyň aşagynda Pygamber aleyhisselam bilen bir 1500 tane sahabada beýet etýände, oň hakynda beýet Rizwan diýende, oň hakynda aýaty Kuran inýär. Laqad radiyallahu anil mu'minin iz yubayi'unaka tahta şejere. Şu aýat, şu aýat şu bagyň eteginde bolan beýetden Hudaý Teala rezaýetini elam edip sonra aýaty Kuran inýär. Emma soram Hazreti Umar radiyallahu anh wagtyny eşitýär. Adamlar şoň aşagynda namaz okaýan şekilli bereket ýene bir zat diýip. Gije görümiň bir wagtynda destur berdi diýýär. Şu bagy düýbünden aýryň, äkidiň, ýok boluň bu ýeri, iri pitnä baramasyn diýip. Ýene Simaý Faruk Azemde ýazyrylja bu. Ştada näme diýýär? Şu Neýnewaý Arakda, şu Arakda, şu Arakda bir däne gabyr tapylypdyr. Kimiň gabry? Daniýal aleyhisselam ýazylmyş üstüne. O da Hazreti Ömer radıyallahu anh habar berýär. Ýa Amir Mu'minin, Daniýal aleyhisselam gabyr tapyldy. Adamlar şundan ýagyndy diýýär. Näme etsek? Onda gije göründi. Ýa onki ýa 20, taýyp bilemok. Palança çukur gazyň, gijeltýän şuny bir çukurda gömüň. Hiç kim şuny nireden bilmän diýipdir. Wagty ki şu bir sahabala, bärdek fukahalarymyz, wagty ki bir zat ki şuň iteleka barjak bolduka, şu bir şuň öwle geçilen bolsa, biz türkmen ahunlardan olar ki bize wehhabi diş gelip berle, wehhabiti biz de kabul edemzok. Ýöne biz hany wehhabide, biz hanefi mezhebiň ulamalary bir kyna kali gelipdir, bir jawazi bir ýerde bir bir zat diýipdir. Gelip şul Iranda telekä bararmy ýa barmarmy diýip hiç derňemänjek millete ýa falanyny çagyra görün diýip fetwa bermeklik wallahi ýerine şu milleti gumrahyýa garşy çekmeklik şakynda. Usta Reşit Ahmede Kongohi. Gongohi. Ne şahsiýet? Gongohi. Ulakan bir şahsiýet. Ulakan şahsiýet. Fetawai Reşidiýede Lemi Muhammed Ömer Sarbazi rahimehullah şoňa hawala edipdir Fetawai Reşidiýe ki näme eger şu wagt türkmen sährada indi her kimden sorasaň näme diýerler şoň Sama Mugtany özi eşitýär diýmeýärler da häki perişdeleri eşitdirişi ýaly ýa-da şony aýdypdyrlar da onam ne şirk ne masiýet diýipdir da şonda ýöne mejamada aýtmak ony mekruh diýipdir şu mekruhy mekruh tehrimi diýip atdygmasa şu Mekruh ora bir gürrüň bar. Mekruh mutlak bilen tehrimi bolýar. Ýene bir zat bar o-da. Reşid Ahmet rahmetullahi alayhi diňe şu fetwa ýok. Ola palança wagtda ýygnalan fetwada şeýle dälmi? Diňe şu fetwa däl-de, düýnüň günde men-de şol dogrusu şol Fetawa Reşidini okyp berdim-da. Eslin şu baryp gabryň ýanyna palany bilkul ýok diýipdir-da. Wagt içki muhtelif fetwalaryň içinden o fetwa iki şoň yzda şoň telekä barjak bolduka biz näme üçin şony tutmaly? Şu wagt Mowlana Muhammed Omar Serbani rahmetullahi aleyh bir kaida aýtjak bolýan o-da, bir kaida aýtjak bolýan. Şu wagt bir musannifden muhtelif fetwalar ýazylypdyr. Bir musannif muhtelif kitaplary ýazypdyr. Hemişe etibar Hanefi mezhebe görä ahyrky kitabyny demeli. Molana Muhammed Ömer Sebai rahmetullahi aleyhinde Aya bimari hem musri hepsinde bir kitapçygy bar. Şonda şu ölü şarlygyny towjih etýär. Emma ahyrky tälifi näme? Ýa-da ýa adam Şemşir Borran küle ülk goýupdyr hem zat dämi? Şu da bir kaide, kanun. Hanefi mezhebin düzgüni ýörejek adamlar awal-awalda bir fetwany diýip bolsa, şuň il telekä barjak bolsa, bir de şu wagt millete sen müşrik bolun, kafir bolun diýip duramda aga. Bir daga dogry däl diýip aýtýardy. Başardyň mundan şol şirk diýmejek bolup başymyza gyý. Müşrik ki ebet diýemde. Bir fetwany bolsa, bir jawaz diýipdir, bir bir zat diýipdir. Aga, biz şuň gaýym ýerini tutmaklygymyz gerek. Ondan soňra-da eger kitap ýazan bolsa tarap, awwalky kitaby bir zat diýen bolsa, ahyrky kitaby başga bir zat diýen bolsa, şu ahyrky kitabyny esl we usuly Hanefi mezhebe görä şony ileri çekilýär beter. Hop, Ustad Sama Mutan gürrüň tamam boldy. Sen maňa ijaza ber, gaýrat et. Ozal men bir zadymda laýwyňa giripdim, şonda edamasyny gidip bilmedik da, şoň edamasy şi. Adam aýsyp Bir bir daýy diýdi. Eşidýäňmi? Sen haýyş etýän. Uzak bäs etdik. Başda sorag sorajaklar bar. Sema Muta bähsi elmi, bilýäňmi? Sen şu bähsi elmi şu şu milletiň gürrüň daş bir bähsi elmini işgal etmesek gowy däl. Aga şu wagt seň laýwyň içinde bor towar adamda gözleşip dur bilýämiň men ýanak oturyp barasym gürrüň etmeýärler ola ýa seňe bir zat diýerler seni narahat etýärler ýa gulada bir gasta garaz iberen etýärler omul 200 nefer iki gözläp dur men şonda kitapdan okyp berjek bolýanda şolara tefhim etmeden çyrim esil hem özüme bir men zat gelip dur şo bahat döräp dur şolary dogurlamadan çyrim inşallah faýdalydyr bilýän ussat. Sen meni bir zat aýdaýly. Sen indiki live-de gel aga. Sişenbe güni inşallah Allah ömür berse, men Onda live ýene birje däne birje däne ijaza ber dä maňa onda. Jan aýda. Kutaja soraýyn. Iza taraddada, iza taraddada al-hukm beýne sunna wal bid'a, kana tarku sunnat ula diýipdir. Ew hillame. Indi sada göze Ýaňky meselen diýeli hemme şu wagt bir zatda tabakata fukaha geljek da indi evvel iki däne bir zadyň içinde öňki öňküde şoň gürrüň etdik. Indi eger şu wagt ştada bir adam bir dogry diýip dur, bir dogry dä diýip dur. Şunda haçan häki usuldan bir gürrüň aýtýar-da, bir dogry dä, bir dogry dä diýse şol zady ýaňky e, tabakalary şoň ýeksan bolsa şo gürrüň ýürüýämi? Ýe Külli suratyna görä, Hanefi mezhebiň içinde eger bir fetwa berlipdir, biri beý diýipdir, biri beý diýipdir, biri sünnet diýipdir, biri bidgat diýipdir, bilýäňmi? Şo taýda şu günäkärçilige mubtala bolamaýlyk, şu sünneti terk edildi. Onuň üçin ol rajihiň üstüne görä, ol rajihiň üstüne bir bir terjih tapan bolsa, oňa gürrüň ýok. Ýöne Hanefi mezhep boýunça bir zatlar diýlipdir. Şeýdämi? Ähli terjih bir zat diýilipdir, şeýdämi? Oň o tarapda ýene biri bir zat diýipdir. Şu taýda bir höküm, bu fetwada bir zat gelipdir, bu fetwada bir zat gelipdir. Şu ortada höküm oýnap dur. Biri jawaz diýýär, biri bidgat diýýär, bilýäňmi? Şun ýalak ýerde şol milletiň gumrah bolmaklygyndan gorkup, günä üçin sünnet terk eden bilen madahym bidgatdan gaçyp bir günäkärçilik ýok diýen gürrüň aýtdyr-da. Şon ýalak ýerlerde şol ileri çekmeli diýen gürrüň aýtdyr. Gyzy, şu wagt indi namazdan soňraň dogaň gürrüňi bar ahym. Men asarra ala emrin mendub we ja'alhu azman we lem ya'mal bir ruhsa fakat asaba minhu şeytan. Gyzy, indi ştada şun bar ahym, lazym bilinmäni, adet bilinip etse şuň näzere? Indi bir zat bar. Lazym bilinmäni Biziň şu wagt El ma'ruf kel meşrut da bar hany. El ma'ruf kel meşrutyň da bar otada. Şuna aýtjak bolýan şu el ma'rufu kel meşrut şu türkmen il arasynda şu zat lazymy bilinip dur. Ýa lazymy bilmeýän ýer ýok türkmen il arasynda. Sen bak men özüm ulakam bir derdesere galýan. Siz jumga baramda. Wallahi ýerine men şu zady bar dört rekat sünnetimi okaýan-da, galan iki rekat okaýan ýetişdiren akla. Ala sen namaz okaýaň, okamaýaňmy, işi-de ýok, bele we sanap durup Kuran okaýarlar. Şu lazym däde näme şi? Ala namaz okaýarmy işi ýok, doga etdirmi işi ýok sen. A sen sen namazyň çalamy okaýarlar gardaşlar. Men şu ýolma halýanyň özünde bar, babar et. Şo wagt iki bar men täze şi iň başa giremde öýleden soran bana iki rekat sünnet okaýarlar. Şony dogry okydan akla. Ýasy namaza iki rekat, üç rekat oturajym bada. Şun maňa jaýly okydan ak şu millet. Näme diýip? Jaýly okuyjak däl. Şeýdip gözläp dur. Töketmek de bu da diýip. Bize Kuran okuyjak diýip. Meň namazym wajyp. Meň namazym dogry okymaklyk maňa farz. Aga sen şu Kuran okuýaňda näme, okymaňda näme? Şu näme diýip siz gelip şuňa şuňa ysrar etýäňiz bilýäň? Şuň özi Hanefi mezhebine bunýadyna görä Haly Merkatda sen okaýan zadyň mukaddemesinde men esarra ala emri mendubin Bir zat mustahap bolsa, şo mustahabyň ysrar etmeklik. Şo şeýtandan mara Hudaýdan bir paý alan adam diýen ýaly gürrüň aýdypdyr diýen. Wagan türkmen il arasyndaky set derset lazym ýaly. Lazym bilýärler. O ustad indi bar ahym. Jan. Oňa seň aýtýan gürrüňe dogry namaza aslan okdurmaýarlar oňa gürrüň ýok. Indi ybarete Nurul Izahdan başga şu dogada başga ýaňada gören ýeriň barmy? Nurul Izahyň bir gürrüňi gelýär şu we ýustahabbu lil imam ba'de salamihi ay ýetahawwala ila ýusarihi şoň gürrüňden başga ahyryna barýança näme ýa tesbihler eder Aýatul Kürsini okaýar, Muawwizat okaýar diýip şu zatlara şondan başga ýa-da şoň gürrüňi gelýärmi şu doganyň aslan Nurul Izahdan başga? Tahtawyda-da Haşiýet Tahtawyda-da şu gürrüň açyk tapdyr da şu tada. Şoga şogadan şu iki däne kitapda gördüm şu gürrüňi. Başga ýerde opar mana hem bir üç o tada mana hem madan ýaky we we ýerfauna eýdihum o zaman şu doga eder diýen gürrüň öyle diýdiňmi bilýäňmi? Diňe şu iki däne kitapda gördüm. Galanlaryny Reddul Muhtarda we mana hem Hindiýede bizce gürrüň göremak dogry. Haşi Tahtawi oňa Nurul Izahyň şerhi dämi? Meň bilşimden şeýle hawa. Hawa şeýle. Başga ýaňasyny ýok, hi? Başga meni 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 heniz şuny bir eşiden zadym ýok şuny. Başga ýaňada bar diýip. Ýöne şoň üçin-de Kuran okymak ýok ha ýöne. Indi şu tada-da wede, şu tada-da hamany ýaňkyda ýahmidune gelýär-dä bilýäňmi? We ýestagfirunallaha gelýär, şeýdämi? We ýusabbihunehu gelýär, şeýdämi? We ýahmidunehu kezalike. Hawa. Wede, sada wede, şu sygylar jem getiripdi daşy şeýle dämi? Şu sygylar jem getiren bilen her kim infirady okaýar. Jem okaýanak, şeýle dämi? Aýatul Kürsini okaýarlar diýýär, şeýle dämi? Şu turda muawwizat okaýarlar diýýär. Desi jemi okaýanaklar. Onşa ahyrda ýerfeune eýdiyehum diýýär, ellerini galyp doga ederler diýýär. Biz näme diýip geçenki sygalary ki jem gelipdir, her kim infirady etmeli diýýär. Bu wagtyky doga etme bolanda bar, ahyr des jemi doga etmeli diýýär. Şuň öz bir nokta, ştada şun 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 kyn. Bula bir gürrüň, ikilenjiden-de. Aga bar siziň aýtýanyňyz. Üýşüp doga etmeli. Bir tarap doga bar-da. Neňki dört-bäş däne. Sesim barýarmy? Hawa, hawa. Ejaza diýjekmi bir dänesini ejazamy? Jan aýda hawa, aýda. Ha ýaňky gürrüň hawa. Şony aýtjak bolýan wada. O ta ol ybaratdan ki bir däne düşünilmeýär ki. Ýöne eger aýdajak-da bolsaň, hany hemme başga kibara hem muftilary, zatlary Pakistanda, şu wagt Beluçistanda umumy suratynda şu bir doga etmeklige ahadisden zatlaryň üstünden berlen jawaz barda, şu ybarat bilen o barada çakyşdyk sen olarda Bir tarap diýjek-de bolsaň, o bir tarapda gunjaýyş bar-da. Neňki dört-bäş tarap. O-da farz namazyny soraň. I'la'us sunen. I'la'us sunen kitap. I'la'us sunen men adyny dogry aýtýanmy? Hawa, dogry. Hawa. Allame Zafar Ahmed Osmani. Hawa. Bi haýsy esriň ulamasy ustad? Şu Eşref Ali Tanewi rahmetullahi aleyhiň şägirdi şu. Aý şu 100 ýyl bilen aňla şu formada. Eşref Ali Tanewi rahimehullanyň şägirdi. Ol şo şonda aýdypdyr da bi enne ýeti kulle wahidin biha ala hiddetin we ýed'u kulle ahadin ba'daha li nefsihi diýipdir da. Şonda aýdypdyr ki şoň özi açyklap aýdypdyr. Şoran bolalyň Allama şoran bolalyň gürrüňini açyklap şu zady aýdypdyr ki ýöne näme Mutaassifane pitalarda raýat bolmaýar. Näme ýaly bolýar? Şo tada wagtyky aňyrdäki syga haý jemi biz infiradi manany ýa gelip pitada doga etmeklikde jemi manany ýok, manasy ýok. Manasy ýok. Ondan men ki başga bir ulamanyň bu jawazyna gaýyp bolsa bolýar. Edajykda bolsaň sen bir tarap diýjek bolsaň, komolam beter gürrüň uzaga gitdi. Başga kim musulmanlygynyň haky bar. Boldy ustaz salam aleýkum jezakumullah. Sonra biri geler inşallah bolýar. Wa aleýkum esselam we rahmetullah. Bagşlaň musulman oglum. Mollaga gelip uzaga bilen uzagra çekdik. Hadi ben anlatsa golaý indi. Bäşat daýyga bar. Gelmesi gyrrak boldy. Ulan. Bir nefer getireýin inşallah. 4-5 daýyga bar. Onca maşallah inşallah geler. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Perwanda internet zeýif. Tamam atıyorsun. Ýagşy Malohan. Bolmady. Hop musulman doganlarym. Muň aňyrsy golaý. Inşallah taala men live gat edeýin. Bu save edeýin inşallah. Ýa başladan gelýär inşallah taala. Şon 10-dan 37-e geçende başladyk. Indi şu wagt talyban 10-dan 33-de geçipdir.